Ilham geldi, aldım ele galamy. Yazdım bu yalançy paly dünýäni. Bu dünýä uludur älim jahany. Ýeki sırnay bilen dagrar älemi. Kıyamet havaslar, hasap nesibi. Hemme kafirlara şeytana uydy. Kafirlan hemmesi dawda girdi. Şeytanlar uyallar, dawda gaçdy. Cennete girdiler, musulman ili. Allah'ın hiç diyenden çıkmadı. Wagtynda hemmesi namaza durdy. Allah'ım hemmesin cennette koydu. Sapar yazdı, gelip boljak wakany. Hemmäňize aýdýan okan namazy. Şeytanyň oýunyna hiç ulaşmaýly. Adamlar dünýede namaz okaýly.